Esselamu Aleyküm. İyi dinleyenler, iyi vatandaşlar. Hoş geldiniz. Ve bu nehibata yine de hadis-i şerifleri okuyup devam edeceğiz ve hadis-i şeriflerden ve öğütlenenlerden, nasihatlardan doğruculuk bağı bilen devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala aytdı: Ey iman getiren adamlar! Allah'dan korkun ve imanını rastgoý, dogruçul bolanlar bilen bile bolun. Toga suresi 119. Allah Teala aýtdy: Dogruçul erkekler ve dogruçul aýallar üçin Allah magfiret we uly sylag, ýagny cennet täýärläp goýandyr. Ahzab suresi 35-nji aýat. Allah Teala aýtdy: Eger ol Allah iman getirmek ve onuň jeň etmek hakynaky emrine etaat etmekde sadyk, rastgoý, dogruçul bolanlarynda elbette özleri üçin ýagşy bolardy. Muhammed suresi 21-nji aýat. İbn Mesud'dan Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: Elbette dogruçulluk ýagşylygy elter. Ýagşylyk bolsa jennete elter. Elbette adam hemişe dogruçullugy bilen Allahyň huzuruna dogruçullar hataryna ýazylar. Elbette ýalançylyk pysy-pujurlugy elter we pysy-pujurluk bolsa dowjak elter. Elbette adam ýalançylygy sebäpli Allahyň huzuruna ýalançylaryň hataryna ýazylar. Müttefakun aleyh. Ebu Muhammed el-Hasan ibn Ali ibn Ebu Talib'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär: Men Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamyň şu aýdan sözlerini ýad tutdum. Şüpkeli zatlary goýda, şüphesiz zatlara ýapyş. Çünki dogruçulluk köňül rahatlygydyr. Ýalançylyk bolsa şüphedir. Tirmizi ve Sahih hadis diýipdir. Ebu Süfyan Sahr ibn Harp'tan Allah ona razy bolsun Herakl Bizantiýa imperiýasynyň padşasy kyssasy bilen baglanyşykly uzun hadisiniň bir bölüminde şeýle rivayet edipdir. Herakl ol adam ýagny Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem size näme emir edýärdi diýip sorady. Ebu Süfyan şeýle diýýär: Men ol ýalňyz Allah gulluk edin, oňa hiç zady şärik getirmän, ata-babalaryňyň diýenlerini taşlaň diýýär. Şeýlehem bize namaz okumagy, dogruçullugy, halal päkligi ve garyndaşlar bilen ýagşy gatnaşyk etmegi buýurýar diýdim. Bu sebäpden başga bir rivayete göre Ebu Sagid, üçünji bir rivayete göre Ebul Velid diýip künýelenen, lakamlanan Sehl ibn Huneyf'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Kimde kim çyn ýürekden ihlas bilen Allah Taala'dan şehit bolmaklygy dilese, eger ol düşegine öz ajalyna ölse-de Allah Taala onu şehitler derejesine ýetirer. Ebu Hureyre'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: Peygamberleriň içinde bir peygamber olara Allah'ın rahmeti ve salamy bolsun urşa çıkan wagty öz kowmuna garap, içiňizden biriniz täze öýlenip heniz gelininiň ýanyna barmadyk, şeýle hem jaý gurup üçeginip basyrmadyk, ýa-da bogoz goýundur diýe satyn alyp guzdamagyny ýa-da botlamagyny garaşyp duran adam meniň bilen bile çykmasyn diýdi-de urşa ütdi. İkindin wagty ýa-da ikinden golay wagtda söwüş etjek ýeri bolan owa ýakynlaşdy. Ol güne garap, senem buyruk berilen, men hem buyruk berilen bendedirин diýdi-de, ey Allah, günüň ýaşmasyny gijikdir diýdi. Soňra ol uruşda tä üstün çykýança Allah Taala günüň ýaşmasyny gijikdirdi. Ol Peygamber uruşdan alynan oljany toplady, soňra oljany ýakmak üçin gökden ataş indi. Emma ol oljany ýakmady. Soňra ol Peygamber aleyhissalatu vesselam içiňizde olja, hyýanat, ogurluk eden bar. İçiňizde olja, hyýanat eden, ogurluk eden bar. Şonuň üçin hem her taýpadan bir adam gelip kasam içsin diýdi. Kasam içen wagtynda bir adamyň eri Peýgamberiň aleyhissalatu vesselam eline ýapyşdy.
Şol wagt peýgamber ol adamy hyýanat eden siziň içiňizde. Şonuň üçin seniň taýpaň adamlary gelip maňa kasam etsin diýdi. 2-3 adamyň eli peýgamberiň eline ýapyşdy. Peýgamber aleyhissalatu vesselam olara ogurlanan olja sizde bolmaly diýdi. Olar sygyryň kellesi ýaly altyny getirdiler. Peýgamber aleyhisselam ol altyny oljanyň içinde goýdy we şol wagt ot düşüp oljany ýakdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözünü devam edip uruşdan düşen olca bizden öňküleriň hiçbirini halal däldi. Emma Allah Taala bizim zayıflığımızı ve ecizligimizi görüp uruşdan alınan olcany bize halal etdi diýdi. Bu halit Hakim ibn Hazam'dan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: satıcı ve alıcı biri-birinden ayrılmazdan öň söwdany bozmaklygy we bozmazlygy ihtiýary bardyr. Eger-de dogry sözler satlyk zadyň aýybyny we kemçiligini beýan etseler, olaryň söwdalary bereketli bolar. Eger-de onuň aýybyny we kemçiligini gizleseler we ýalan sözleseler, şol söwdanyň bereketi bolmaz. Muttafaqyn aleyh. Ve murakabe, gözükçülük baby, gözükçülük mowzugy. Allah Taala aýtdy: "Ol sizi özüňiz namaza turýan wagtyňyzda hem secde kılýanlaryň arasynda durýan wagtyňyzda namaz ayatlarynyň birinden beýlegisine geçen wagtyňyzda hem görüp durar." Şura suresiniň 219-njy 220-nji aýatlary. Allah Taala aýtdy: "Siz näde bolsaňyz, o siziň bilen biledir." Habib suresi 4-nji aýaty. Allah Taala aýtdy: "Elbetde Allah ýerdäki we gökdäki hiç bir zat gizliň däldir." Ali İmran 6-njy suresi. Allah Taala aýtdy: "Şek şüphesiz Perwerdigäriňiz barça närsäni görüp durandyr." Fecr suresi 14. Allah Taala aýtdy: "Allah gözleriniň hyýanatyny seretmek gadagan edilen zatlary ogurynça seretmek hem kalplaryň gizleýän näselerini hem biler." Gafur suresiniň 19-njy aýaty. Hazreti Ömerden Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär: "Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna oturýar, bizim ýanymyzda duýdansyz bir ýerden ju ak eşikli, şar gara saçly bir adam peýda boldy. Onuň üstü başyny uzak ýollary söküp gelýändigini, saparçylygy görkezýän alamatlary ýokdy we bizim hiç birimiz hem ony tanam ýokdyk. Şeýdi bol adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna geçip oturdy. Dizlerini onuň dizine degirdi. Ellerini öz diziniň üstüne goýdy da: "Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, maňa İslamdan habar ber" diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "İslam bu Allah'dan özge hudaýyň ýoklugyna we Muhammedin onuň peýgamberligine şaýatlyk bermek aleyhissalatu vesselam. Namazy kämil berja etmek, zekat bermek, Ramazan aýyny agyz beklemek, eger ýol harajatyna güýjüň ýetse, käbe haç etmeklikdir" diýdi. Ol: "Sen dogry etdiň" diýdi. Biz onuň sorag berip, soragynyň jogabyny bolsa özüniň tasdiklamasyny gen gördük. Ol maňa imandan habar ber diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "İman diýmek Allaha, onuň periştelerine, kitaplarına, peygamberlerine, kıyamet gününe we hayır şer işleriň takdirdandygyna inanmakdyr." Ol dogry aýtdyň diýdi. Soňra ol maňa ihsandan habar ber diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "Ihsan diýmek Allah'ny görüp duran ýaly bolup ibadet etmekdir. Çünki sen onu görmeseň-de ol seni görýändir" diýdi. Ol maňa kıyamatdan habar ber diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "Soralýan adam ol hakda soraýandan köp bilýän däldir" diýdi. Ol maňa onuň alamatlarynyň habar ber diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "Gyrnak öz hojaýynyny dograr. Egin başsyz, ayak ýalanaç, garyp goýun çopanlar beýik binalar gurmakda ýarşarlar" diýdi. Soňra ol adam gaýtdy. Şol wakadan bir neçe wagt geçenden soňra
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ey Ömer, soraqçynyň kimdigini bilýänmi?" diýip sorady. Men aýtdym, "Dogrusyny Allah we Peýgamberi bilýändir." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ol Cebraildi. Size öz dininizi öğretmek üçin geldi" diýip aýtdy. Ebu Zer Cündüb ibn Cünade ve Ebu Abdurrahman Muaz ibn Cebel'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Nirde bolsaň hem Allah'dan gork. Bir günä iş eden bolsaň onu öçürer ýaly izinden bir ýaxşy iş et we adamlar bilen ýaxşy gylyk häsiýetli gatnaşykda bol." Tirmizi ve ol hadis hasan diýipdir. Abdullah ibn Abbas'tan Allah olardan razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýdi: "Bir gün men ulagyň üstünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında oturýarkam, ol maňa şeýle diýdi: Ey oglan, men sana peýda berejek sözleri öwredeýin. Allah Taalanyň buýruklaryny berja et. Allah seni gorap saklar. Allah'ın buyruklarını berca etsen, sen onu öz öňünde taparsyň. Näme soramak islesen we näme kömek islesen, şonu diňe Allah'dan soragyn. Ve şunu bilgin ki, eger ähli mahluklar, canlı zatlar sana bir zady peýda berjek diýip bir ýere toplansalar, Allah Taalanyň senin takdirine yazgydyny ýazyp goýan zadyndan başga hiç bir zady peýda berip bilmezler. Ve eger de olar sana bir zady ziyan ýetirmek üçin bir ýere toplansalar, onda da Allah Taalanyň senin takdirine ýazyp goýan zadyndan başga hiç bir zady ziyan berip bilmezler. Galamlar göterildi. Allah'ın ilmine hemme zat takdirlanyp ýazylyp besedildi ve mahluklaryň takdirleri ýazylýan sahypalar gowrady. Tirmizi bu hadis hasan sahih diýilipdir. İmam Tirmizi'den başkanyň rivayetinde şeýle gelýär: Allah Taalanyň buýruklaryny berja et. Sen onu öz öňünde taparsyň. Allah Taalany giňişlikde tanagyn. Gyssanynda ol seni tanar. Ve şunu bilgin ki, senin başına gelmedik zat, sana gelmeli zat däldir. Ve senin başına gelen zat, senin başına gelmelidir. Ve bilgil, Allah'ın yardımı sabır edilenden son gelir. Ve şahatlık, gam gussadan, kynçylykdan son gelir. Ve elbette, kynçylyk bilen yeňillik de gelir. Enes'ten Allah onlardan razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: Elbette siz bir näçe işler edeningizde olar sizin gözüňizde kıldan hem inçe bolup görünýär. Emma biz olary Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döwründe helak edici ulu günahlardan saýardyk. Bu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Elbette Allah Taala hem gawanyandyr. Allah Taalanyň gawanyan zady insanyň haram işi etmekligidir. Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýenini eşitdim diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: İsrail ogullaryndan, Ýewreýlerden ala getiren, ýani pisaşan kesel, kel ve kör bolan 3 sany adam bardy. Allah Taala olary synamak istedi ve olara bir perişteni iýerdi. Perişte pisaşanyň ýanyna gelip, "Senin iň gowy görýän zadyň näme?" diýdi. Ol, "Ýaxşy renk, ýaxşy ten we adamlaryň ýigrenýän zady bolan pisligiň menden gitmegini isleýän" diýdi. Soňra perişte onu synady. Ondan ýigrenilýän zady aýyrdy we ona ýaxşy renk berildi. Soňra perişte "Senin iň ýaxşy görýän malyň näme?" diýip sorady. Ol, "Düýe ýa-da sygyr" diýdi. Olaryň haýsy biriniň aýdanlygy hakynda rivayet eden şüphelenýär. Soňra ona 10 aýlyk boğaz düýe berilýär. Perişte ona "Allah muny seniň üçin bereketli etsin" diýdi. Soňra perişte kelin ýanyna gelip "Seniň iň gowy görýän zadyň näme?" diýdi. Ol, "Ýaxşy saç we adamlaryň ýigrenýän zady bolan kelligimi menden aýrylyp gitmegini isleýän" diýdi. Perişte onu synady. Ondan ýigrenilýän zat aýryldy we ona ýaxşy saç berildi. Perişte ona "Senin iň ýaxşy görýän malyň näme?" diýdi. Ol "Sygyr" diýdi. Soňra ona boğaz sygyr berildi.
Perişte ona Allah muny senin üçin bereketli etsin diýdi. Soňra perişte körüň ýanyna gelip senin gowy görýän zadyň näme diýdi. Ol Allah meniň gözlerimi gaýdyp berse men hem adamlary görsedim diýdi. Perişte onu hem synady. Allah Taala onuň görejini gaýdyp berdi. Perişte ona senin iň ýaxşy görýän malyň näme diýdi. Ol goýun diýdi. Soňra ona boğaz goýun berildi. Ol ikisiniň düýesi boğatlap sygyr gölleledi. Munyň bolsa goýuny uzlady. Bu adamlaryň biriniň bir dere dolusy düýesi, beýlekisiniň bir dere dolu sürü sygyry, üçüncüsiniň bolsa bir dere dolu goýuny boldy. Soňra perişte ala getirip pis açanyň sypatyna girip onuň ýanyna geldi we ona men bir ýolumdan galan ýolagçy garyp adam. Men bugün barjak ýerime Allah'nın soňra senin ýardymyň bilen baryp bilerin. Sana ýaxşy renk, ýaxşy ten we mal bereniň Allah'nyň haky üçin maňa ýolumy dowam etdirer ýaly bir diýe berdi. Ol adam malymyň hak eýeleri köp diýip oňa bermedi. Perişte de oňa sen maňa tanış ýaly. Sen adamlar tarapyndan ýigrenilýän, pis açan garyp adamdyň. Sana Allah mal, mülk, saglyk bermedimi näme diýdi. Ol adam ýok. Bu mallar maňa ata-babalarymdan miras galyp diýdi. Perişte oňa egerde sen meni aldaýan bolsaň Allah seni öňki halyňa getirsin diýdi. Soňra perişte kelin sypatyna gelip öňkel bolanyň ýanyna gelýär we oňa da pis açany aýdyşy ýaly aýdýar. Kelhen pis açanyň jogap berişi ýaly jogap berýär. Perişte oňa egerde sen meni aldaýan bolsaň Allah seni öňki halyňa getirsin diýdi. Soňra perişte körüň sypatyna girip öňkör bolanyň ýanyna geldi. Men bir ýolumdan galan ýolagçy garyp adam. Men bugün barjak ýerime Allah'nyň soňra da senin ýardymyň bilen baryp bilerin. Sana gözüňi gaýdyp bereniň Allah'nyň haky üçin maňa ýolumy dowam etdirer ýaly bir goýun ber diýdi. Ol adam men kördüm. Allah maňa gözümi gaýdyp berdi. Bu goýunlardan istediňiçe al we istediňiçe goý. Allah Taala kasam bolsun men şu gün Allah üçin aljak zatlaryňa hiç ýyly kynçylyk döretmerin diýdi. Perişte oňa malyň seninki bolsun çünkü siz Sina'dan geçdiňiz. Allah Taala senden razy boldy we dostlaryňa gazap etdi diýdi. Bu ýagly Şeddat ibn Evs'ten Allah ondan razy bolsun rowayat edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär. Akylly adam öz nefsini hasaba çeker ve ölümünden soňky zat üçin, ol dünýäsi üçin amal eder. Eciz adam bolsa nefsini hay-hövesiniň izine düşürüp Allah'dan boş hyýaly arzulary arzu edip ýatan adamdyr. Bu Hureyre'den Allah ondan razy bolsun rowayat edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Özüne peýda bermejek zatlary taşlamaklygy insanyň islamyň gözelligindendir. Tirmizi ve başkalar hadis hasandır. Hazreti Ömer'den Allah ondan razy bolsun rowayat edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Erkek adam aýalyny uranlygy üçin sorulmaz. Ve takwa babı Allah Taala aýtdy: Ey iman getiren adamlar, Allah'dan çyn gorku bilen gorkun. Ali İmran 102. ayet. Allah Taala aýtdy: Güýjüňiz ýetdigiçe Allah'dan gorkun. Tagabun suresi 16. ayet. Allah Taala aýtdy: Ey iman getiren adamlar, Allah'dan gorkun ve dogry sözü sözlän. Ahzab suresiniň 70. ayeti. Allah Taala aýtdy: Kim Allah'dan gorksa, ol onuň üçin ähli gam külpetlerden çykalga tapyp berer we oňa oýlamadyk ýerinden ryzyk berer. Talak suresi 2. 3. ayeti. Allah Taala aýtdy: Eger siz Allah'dan gorksaňyz, siz üçin hak bilen nähaky saýgarýan hidayeti eda eder ve yaman günahlarınızı öçürüp size rehim eder. Allah ulu fazlı merhamet eýesidir. Enfal suresi 29. ayet. Bu Hureyre'den Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä ol şeýle diýär: Ya Resulallah,
adamların en hayırlısı ve hormatlısı kimdir diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların en takvasy Allah'dan en köp gorkýanydyr diýdi. Olar sizden bu hakda soramadyk diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onda adamların en hormatlysy Yusuf peygamberdir aleyhisselam. Çünkü ol Halilullah oğlu, Nebiyullah oğlu ve Nebiyullah'ın oğlu Nebiyullah'dır diýdi. Ýagny İbrahim peygamberin oğlu İshak peygamberdir aleyhisselam. Onun oğlu Yakup peygamberdir aleyhisselam. Onun oğlu hem Yusuf peygamberdir aleyhisselam. Olar sizden bu hakda soramadyk diýdiler. Peygamber aleyhisselam olara siz menden Arapların taýpalary hakda soraýaňyzmy? Jahiliýetde İslam dininin öňki nadanlyk zamanynda hayırlı bolanlar egerde İslam dinine düşünseler, İslamiyetde hem hayırları şolardır diýip jogap berdi. Bu Said el-Hudri'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Elbette dünya tagamly ýaşylykdyr. Ýagny özüne çekijidir. Elbette Allah sizi dünýäde halife, hükmürewan edip sizin nähili amal etjeğinize seretjekdir. Şol sebäpli hem dünýäden saklanyň, seresap bolun ve ayarlardan saklanyň. Çünkü İsrail oğullarında, Yevreyler'de ilkinci dönem fitne ayarlar sebäpli bolandyr. İbn Mesud'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýerdi: Ey Allah, men senden hidayet, dogry ýol, takwalyk, päklik we baýlyk soraýarym. Bu tarif Adi ibn Hatam et-Tayyiden Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýenini eşitdim diýär. Bir adam bir iş etmeklige, ýady etmezlige ant içenden soňra şol içen andynyň tersine etmekligi takwalyga has uygun görse onda şonu etsin. Bu Umame Südey ibn al-Can el-Bahli'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Haccetul Veda hutbesinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haçtan eden soňky hoşlaşyk wagzyny şeýle diýenini eşitdim. Allah'dan gorkun, 5 wagt namazyňyzy okaň, Ramazan aýy agyz bekläň, malyňyzyň, baýlygyňyzyň zekatyny beriň we size ýolbaşçy bolanlaryň şeriata laýyk gelýän buýruklaryna boýun bolun. Şonno Rabbiňiziň jennetine girersiniz buyurýar. Ve Allah'ın hükmüne boyun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın hükmüne boyun bolma bawy. Allah'ın hükmüne boyun bolmaklygyň wajipligi ve muňa dawat edip çagyrýan ve emri maruf, ýagşylyga ündelen ve nehi münker, ýamanlykdan gaýtarnalaryň näme diýmelikleri hakynda bab. Allah Taala aýtdy: "Ýok, Perwerdigärimize kasam ki, olar öz aralaryna çykan düşünmezlikde sizi emin edýän çäler ve soň sizin çykaran hökümleriňizden kalplarına hiç bir narazylyk bolman kaýyl bolýançalar olar mümin bolup bilmezler. Nisa suresi 65. Allah Taala aýtdy: Aralarına höküm çykarmak üçin Allah ve onun peygamberi çağıran wagtlaryna müminleriň sözü eşitdik ve boyun bolduk diýmekdir. Anadyňa şolar nejat taparlar, ýagny gutularlar. Nur suresi 51. aýat. Bu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir. Haçan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gökdäki we ýerdäki ähli zatlar Allah'nynkydyr. İçiňizdäki zady isle äşkär edin, isle gizlän. Allah sizden şol zatlaryň hasabyny sorar. Bakara suresi 283. aýat diýen aýat inen wagty Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalaryna bu aýat agyr degdi. Olar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna gelip dizlerine çöküp "Ya Resulallah, biz bugüne çelli güýjümiz
Yetýän amallardan bolan namaz, cihat, oraza we sadaka ýaly ibadetlary edip geldik. Indi size bir ayet indi gelin, biz ona amal etmekden eciz gelýäris diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara siz hem özüňizden öňkü geçen iki kitap ähli bolan Jehidler, Ýewreýler we Hristiýanlar ýaly eşitlik we boyun bolmadyk diýmek isleýärsiňizmi? diýdi. Soňra ýok, beýle diýmän. Belki eşitlik we boyun bolduk Perwerdigara, günälerimizi geçmegini soraýarys we diňe seniň ýanyňa dolanyp barjakdyr diýin. Haçan adamlar bu aýaty okap, dilleri şoňa öwürlerine Allah Taala şonuň ýüzünden şu aýatlary indirdi. Peýgamber özüne Perwerdigaryndan indirilen zada Kur'ana iman getirdi we müminler hem iman getirdi. İman getirdiler. Allah Taala periştelerini, kitaplarını ve peygamberlerine iman getiren her bir kişi aýtdy. Onun peygamberlerinden hiçbirini parlandyrmaýarys. Ýagny olaryň hemmesine inanýarys. Olar eşitlik we boyun bolduk Perwerdigara. Günälerimizi ýalkamaklygyny soraýarys. Diňe seniň özüňe dolanjakdyrys diýdiler. Haçanly adamlar onu edenlerinde, diýenlerinde Allah Taala ýokarky aýatyň hükmüni mensuh etdi, ýatyrdy we şu aýaty indirdi. Allah hiç bir adama güýjüniň ýetmeýän zadyny buýurýan däldir. Her kişiniň eden ýaxşy amaly da, ýaman amaly da özü üçindir. Perwerdigara, egerde unutup ýa-da ýalňyşyp hata iş eden bolsak da bizi azabyna duçar etmäberi. Perwerdigara, bizim üstümüze, bizden öňkü ötenleriň boyunlaryna goýan ýüküň ýaly ýüklemäberi. Perwerdigara, güýjümiziň ýetmedik zady bizim üstümüze ýüklemäberi. Bizi bagyşla, günälerimizi geç, bize rehim et. Sen biziň eýämizsiň. Kafir kowmundan özüň bizi üstün eýläberi. Elhamdülillah ve bidat ve soň täze boýda bolan işlerden gaýtarmak bary mowzugy. Allah Taala aýtdy, hakykatdan soň diňe ýoldan adaşmak bardyr. Yunus suresi 32-nji aýat. Allah Taala aýtdy, biz bu kitapda hiç sady ýatdan çykarmadyk. En'am suresi 8-nji aýat. Allah Taala aýtdy, egerde bir zadyň üstünde dawalaşsaňyz, eger çyndanam Allah we ahiret gününe inanýan bolsaňyz, o zady Allah we peýgamberine gaýtaryň. Ýagny Kur'ana we sünnete. Nisa suresiniň 59-njy aýaty. Allah Taala aýtdy, elbetde ine şu meniň dogry ýolumdyr. Ine şu ýola eýerin. Başga ýollara tabyn bolmaň, eýermäň. Olar sizi hakyň ýolundan üzüp goýar. En'am suresi 153. Allah Taala aýtdy, aýdyň ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, eger Allahny söýseňiz, maňa eýerin. Şonda Allah sizi söýer we günälerinizi bagyşlar. En'am suresi 31-nji aýat. Hazreti Aýşadan Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Bir kişi bizim dinimizden bolmadyk bir dürli ihtikat, inanç ýa-da dessury koşsa, ol zat şol kişiniň özüne merdutdur. Ýagny özüne gaýtarylar we onuň bilen amal edilmez. Muttafaqyn aleyh. Müslim'in bir rowayatynda şeýle diýär. Bir kişi bizim dinimizde bolmadyk bir amal etse, ol amal onuň özüne merdutdur, gaýtarylar. Jabirden Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä ol şeýle diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hutba, wagaz nasihat eden wagty gözleri gyzardy, sesi beýgeldi we uly düşman goşuny ýerden ýa aşyň çözüş edämi mümkin diýip ägelendirýän ýaly gahary güýçlendi we şeýle diýdi. Ahir zaman bilen meniň peýgamber bolup ýiberilendigim arasy şu iki barmak ýaly golaýdyr diýip süýen barmagy bilen orta barmagyny birikdirdi de şeýle diýdi. Şunu bilin ki, elbette sözleriň iň haýyrlysy Allah'nın kitabı Kur'an'dır. Iň haýyrly ýol bolsa,
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin görkeden ýoludur. İşlerin, amallaryň iň erbedi dinimizde bolmadyk. Soň dören täze amallardır ve her bir bidat soň dören amal zalalatdyr. Adaşmak ters ýola düşmekdir. Soňra şey diýdi: "Men her bir mümine öz janyny hem eýdirin, ýagşydyrin. Kimde kim ýzyny mal goýup gitse, ol mal mirasdarlaryňkydyr, hossarlaryňkydyr. Ve kim bergi ýa-da ýetim çagalary goýup gitse, onda olar meniň boýnumadyr." Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve ýagşy ýa-da bozuk ýoly goýup ýagşy ýa-da bozuk ýoly goýma baby goýup gidenler hakyndaky bab. Allah Taala aýtdy: "Şeýle hem olar, ey Perwerdigarymız, bize aýallarymyzdan we perzentlerimizden gözlerimizin göreji ýaly boljak kişileri nesip et, hem-de bizi takwalaryň öňüne çekýänlerden eýle" diýerler. Furkan suresi 74. Allah Taala aýtdy: "Biz olary biziň emrimiz bilen adamlary hak ýola urukdurýan goňgaşçylar etdik." Enbiya suresi 73. Ebu Amr Cerir ibn Abdullah'dan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir: "Bir gün biz ýyr bilen Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundadyk. Nimer ýüňden ýasalan çyzykly eşigi ýyrtyp başlaryna geýen ýa-da don geýen, köprägi belki ählisi hem mudar taýpasyndan bolan ýalňaç bir kowum kılıç göteren hal onun ýanyna geldiler. Olaryň garyplygyny, mätäçligini gören Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýüzleriniň rengi ütkäp gitdi. Şol wagda öýe girip çykdy. Soňra Bilal'a radiyallahu anhu azan aýdyp kamet etmekligi buyurdy. Soňra namaz okudy-da hutba aýdyp şeýle diýdi: "Ey insanlar, sizi bir jandan, adamdan ýaradan we onuň jüpdini, howa aýnany bar eden, hem dol ikisinden köp erkekler aýallary ýaýradan Perwerdigaryňyzdan gorkun. Ýene araňyzda sorag jogapdy ada hazırlayan Allah'dan gorkun ve garyndaşlaryňyz bilen arany kesmekden saklanyň. Elbette Allah üstüňizde gözekçidir." Aýaty bilen Haşr suresiniň ahyrlaryna gelýän: "Ey iman getiren adamlar, Allah'dan gorkun. Her kişi ertire kıyamaty näme taýýarlandygyny seretsin" diýen aýatlary okandan soňra her kim altyndan, kümüşinden, eşiginden bir sağ ölçek, bir ölçek buğdaýyndan, bir bölçek hurmasyndan, hatda ýarty hurma bilen bolsa hem sadaka bersin diýdi. Şol wagt ensarlardan bir adam uly bir torba getirdi. Agyr bolanlygy sebäpli ony zordan göterýärdi. Hatda göterip hem bilmeýärdi. Onun ýyzynyň adamlar güýçleriniň ýetdiginden sadaka getirip başladylar. Hatta iýilýän tagamlardan we geýilýän giyimlerden toplanan 2 san topuk üýşmegi gördüm. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň begenjinden ýaňa ýüzleriniň altyn ýaly ýalpyldaýşyny gördüm. Soňra Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: "Bir kişi İslam dinine değişli bir ýaxşy ýol ýörelgi galdyrsa, ondan soň şonuň bilen amal edilse, şol amal edijilere boljak sowap mukdaryny şonça sowap şol ýoly ilk esaslandyran adama da boljakdyr. Emma amal edýänleriň sowaby da hiç kemelmez. Bir kişi dinde bir bozuk ýol ýasap kaldyrsa, soňra şonuň bilen amal edilse, şol amal edijilere bolýan günah ýaly günah şol ýoly sebäpkär adama da bolar. Emma olaryň günäsi hem hiç kemelmez." İbn Mesud'dan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Her bir nähak ýere zulüm bilen öldürilen adamynyň ganynda Adam aleyhissalamyň ilki oğlu Kabil'in hem günah paýy bardyr. Çünki ol öldürmekligiň ýoluny, ýörelgesini goýanlaryň ilkinjisidir." Ve hayra gölükdirmek, hidayata, dogry ýola ýa-da zalalata adaşmaklyga çagyrmak baby. Allah Taala aýtdy: "Perwerdigaryňa ibadet etmäge çagyr." Kısas 87-nji aýat.
Kısas suresi. Allah Teala aýtdy: "Perwerdigäriň ýolunu, dinine danalyk, paýhaslyk we gözel pent nesihatlar bilen çagyryň." Nahl suresi 125. Allah Teala aýtdy: "Ýagşylyk we takwalyk ýoluna ýardamlaşyň." Maide suresi 2-nji aýat. Allah Teala aýtdy: "Araňyzda haýry ünleýän, ibadata buýurýan we ýaman ýolda günäden gaýtarýan bir jemaat bolsun." Ali İmran 104-nji aýat. Ebu Mes'ud Ukbe ibn Amr el-Ensari el-Bedri'den Allah ondan razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şeýle diýipdir: "Kimle kim haýr işe delalet etse, salgy berse, ol adamy şol işi ýerine ýetiren adamyň sogaby ýaly sogap bolar." Ebu Hureyre'den Allah ondan razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Kimle kim adamlary hidayata, dogry ýola çagyrsa, ol adamy onuň çaklygyna erip boýun bolanlaryň sogaby ýaly sogap berler. Emma olaryň sogaplaryndan hem hiç zat kemelmez. Zalalada, azaşmaklyga, bozuk ýola çagyrýan adam bolsa, oňa erýänleriň günäleri ýaly günä berler. Emma olaryň günälerinden hem hiç zat kemelmez." Ebul Abbas Sahil ibn Sa'd es-Sagidi'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Haybar günü şeýle diýipdir: "Elbette men ertir İslam baýdagyny şeýle bir adama bererin. Allah Taala onuň elinden Haybary fetih edip açjakdyr. Ol Allahny we onuň peýgamberini söýýär. Allah we onuň peýgamberi hem onu söýýändir." Adamlar gijelerini baýdagyn kime beriljegi hakyna pikirlenişip gürümleş bolup geçirdiler. Ertesi ir bilen her kim baýdagy almak umydy bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna gitdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali ibn Ebu Talib nerede diýip sorady. "Ya Resulallah, onuň gözleri agyrýar" diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Oňa adam ýiberiň" diýdi. Onu Peygamberimizin ýanyna getirdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun gözlerine mübarek tüýküligini sürtdi we dua etdi. Şol wagda Ali'nin gözleri gutuldy. Goýa gözleri agyrmadyk ýaly boldy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem baýdagy oňa berdi. Hazreti Ali, Allah ona razı bolsun: "Ya Resulallah, olar hem biziň ýaly musulman bolýançalar söweşeýinmi?" diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olaryň duran ýerlerine ýuwaş-ýuwaşdan barda, soňra olary İslam dinine çagyr we olara wajyp bolan Allah Taalanyň haklaryny habar ber. Allahdan kasam içýän, Allah Taalanyň sen sebäpli bir adama hidayet bermekligi seniň üçin bir sürü gyzyl düýelerden hem has haýyrlydyr diýdi. Enesden Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä ol şeýle diýipdir: "Eslem taýpasyndan bir ýigit Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme: Ya Resulallah, urşa gitmek isleýärin. Emma meniň onuň üçin hiç hil taýýarlygym ýok" diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Plan adamyň ýanyna git. Ol adam söweş üçin taýýarlyk görüpdi. Ýöne ol syrhawlady" diýdi. Ýigit ol adamyň ýanyna gitdi we oňa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Saňa salam etdi we uruş üçin taýýarlyk gören zatlaryny bana bermekligini emir etdi" diýdi. Ol adam aýalyna garap: "Ey Plany, uruş üçin taýýarlyk gören zatlaryň hiç birini saklamadan bu ýigide ber. Allahdan kasam içýär. Egerde sen olardan hiç bir zady saklap kalmasaň, Allah sana bereket berer" diýdi. Ve bugünkü çykyşymyzdaky mowzukda soňsy ýagşylyga we takwaçylyga ýardamlaşmak baby. Allah Taala aýtdy: "Ýagşylyk we takwalyk ýoluna ýardamlaşyň." Maide suresi 2. Allah Taala aýtdy: "Asyr wagtyna kasam ki, barça insan ziýandadyr. Dine iman getirenler we ýagşy amallar edenler bir-birlerine hak ýoluny görkezen we bir-birlerine ine şu hak ýoluna sabır takat etmegi maslahat berenler nejat taparlar." Asr suresi 1-nji 3-nji aýatlary. Ebu Abdurrahman Zeyd ibn Halid el-Juhani'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir:
Kimne kim Allah ýoluny söweş etmek isleýän müjahidiň taýýarlygyny, at ýaragyny, esbabyny kömek etse, ol adam söweşe gidip jihad eden sogabyny alar. Ve kimne kim söweşe giden müjahidiň maşgalasyndan habar alyp olara ýardam etse, ol hem söweşe jihada giden ýalydyr. Bu Sagid el-Hudri'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hüzeyl taypasynda bolan Lihyan ogullaryna bir goşuny iýerdi we şeýle diýdi: "Her iki erkek kişiden biri urşa gitsin, beýlekisi öýüne alsyn. Olaryň ikisi üçin hem deň derejede sowap bolar." İbn Abbas'tan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rawha diýen ýerde Medine ýanynda bir näçe ulugly adamlara duş geldi. Ol "Siz kim?" diýip sorady. Olar "Biz musulmanlar" diýdiler. Soňra "Sen kim?" diýdiler. "Ben Allahyň peýgamberi" diýdi. Şol wagt bir aýal çagasyny galdyryp "Munuň üçin hem haç barmy?" diýip sorady. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem "Hawwa, haç edip biler. Şonuň üçin saňa da sowap bolar" diýdi. Bu Musa el-Eşgari'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Amanatyň sakçysy, o hıyanat etmeýän emin namdar adam, özüne buýrulan zady ýerine ýetirip, özünden goýulan amanady zady, onuň hak egesine kämil, doly, hoş göwünlük bilen berýän musulman adam sadaka berýänleriň biri hasap ediler." Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Mesela mürselin. Ve ştaýda ýene de nesihat baby diye nesihat babynyň okaýlyň illeşler illeşler musulman doganlar Allah Taala aýtdy: "Elbette müminler dogandyrlar." Hucurat suresi 10-njy aýat. Allah Taala Nuh peýgamberden Allah Taala Nuh peýgamberden aleyhissalatu vesselamdan habar berip şeýle diýär: "Men size nesihat berýän." A'raf suresi 62. Hud peýgamberden aleyhissalamdan habar berip şeýle diýär: "Elbette men siziň üçin ynamly nesihat berjidirin." A'raf suresi 68-nji aýat. Bu Rukaya Temim ibn Efs et-Dari'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Din nesihatdyr." Biz kime diýdik? Ol Allah Taala onuň kitabyny, peýgamberini we musulmanlaryň imamlaryny, ýolbaşçylaryny we ähli musulmanlara diýip jogap berdi. Jerir ibn Abdullah'dan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir: "Men namaz okumak, zekat bermek we her bir musulmana nesihat bermek üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ahd etdim." Enes'ten Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Siziň biriniz özüne ýaxşy görýän zadyny beýleki bir musulman doganyna da rowa görýänçä musulman bolup bilmez." Muttafaqun aleyh. Sadakallahul azim. Ve emri maruf ve nehy münker babı. Emri maruf ve nehy münker babı. Allah Taala aýtdy: "Araňyzda haýra ündeýän, ýagşylyga ibadata buýurýan we ýaman ýoldan günäden gaýtarýan bir jemaat bolsun. Ana şolar nejat tapanlardyr." Allah Taala aýtdy: "Ey Muhammed ummaty, adamlar üçin ýaradylan milletleriň iň ýagşysy boldyňyz. Elbette siz ýagşy amallara buýurarsyňyz, ýaman amallardan gaýtararsyňyz we Allah iman getirirsiniz." Ali İmran 110-njy aýat. 110-njy aýat. Allah Taala aýtdy: "Ey Muhammed, merhemetli bolun, ýagşylygy ünne we jahillerden, bozgaklardan ýüz öwürüň." A'raf suresi 199-njy aýat. Allah Taala aýtdy: "Mümin erkekler we aýallar biri-birilerine dostdurlar. Olar ýagşylyga buýurarlar we ýamanlykdan gaýtararlar." Tawba suresi 71-nji aýat. Allah Taala aýtdy: "Israil kowmynyň arasynda
dinsiz olan kimseler Davud ve Meryem'in oğlu İsa'nın aleyhisselam dilinden näletlendiler. Bunun sebäbi olar gulak asmadylar we janayatkär boldular. Şeýle hem olar edýän erbetliklerinden bir-birlerini gaýtarmadylar. Kasam bolsun olaryň eden işleri nähili yaramazdyr. Maide suresi 78-nji aýat. Allah Taala etdi: "Aýdyn, bu Kur'an Perwerdigarymyz tarapyndan gelen hakykatdyr. Bes halan kişi iman getirsin, halamadyk kimse kafir bolsun." Kahf suresiniň 29-njy aýaty. Allah Taala etdi: "Bes siziň özüňize buyrulan işi, ýani hak dine çağırmagy yüze çykar." Hicr 94-nji suresi. Allah Taala etdi: Elbette biz günah işlerden gaýtaran insanlara nejat berdik, kutuluş berdik ve zalim kimseleri etagatsız bolanlara sebäpli ulu azap bilen tuttuk." Agraf suresi 165-nji aýat. Bu Sa'id el-Hudri'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä ol şeýle diýär: "Men Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň şeýle diýen sözüni eşitdim. Siziň biriniz mümin doganynyň birini bir boluk iş görse ýa bilse, eger güýji ýeterlik bolsa eli bilen düzeltsin. Oňa güýji ýetmese, söz bilen dogrulyga çagyrsyn. Oňa da güýji ýetmese, ýüregi bilen ýaman görsin. Emma bu hilisi imanyň iň ejiz derejesidir." İbn Mesud'dan Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýipdir: "Allah Taalanyň menden öňki ummatlara iýeren her bir peýgamberiniň ummatynda onuň ýoluna eýeren we emrine boýun bolan howarileri we sahybeleri we sahabalary, dost ýaranlary bolupdyr. Soňra olaryň ýyzlarinden bozuk nesiller gelip, olaryň etmedik zatlaryny aýdyp, emir edilmedik, buyrulmadyk zatlaryny bolsa edýärdiler. Bir kişi olara garşy eli bilen jihad etse, ol adam mümindir. Kimde kim dili bilen jihad etse, garşy dursa, ol hem mümindir. Olara garşy ýüregi bilen jihad eden, ýigren adam hem mümindir. Munyň arkasynda, ýagny muny hem edip bilmedik adamda hardal danesi, çigit ýaly hem iman ýokdur." Bu Velid Ubade ibn Es-Samit'ten Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä ol şeýle diýär: "Biz Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we selleme kynçylykda we ýeňillikde, rahatlykda we agyrlykda boýun bolup kulak asmaklygy we başga birini özümizden artyk görülen ýagdaýynda hem oňa boýun bolup kulak asmaklygy, siziň huzuruňyzda Allah tarapyndan açan äşkär bildirilen delile görä küfür saýylan bir ters amal görmezden iş başyndakylaryň, ýolbaşçylaryň işlerine garşy çykmazlyga we nirede bolsak hem Allah ýoluna hiç bir melamatçylygyň, ýigrenýäniň melamatyndan ýigrenjinden, ýani hiç kimden gorkman diňe hakykaty sözlejekçigimize oňa söz berdik, ähd etdik." Numan ibn Beşir'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu we sellem şeýle diýipdir: "Allah Taalanyň goýan günah işleriniň çägirinde duranlar, ýagny günah iş etmedikler we çäkden geçenler, ýagny günah iş edenleriň misaly, gäme minmekde öz aralaryny biije atan adamlar ýarydyr. Biije netijesinde olaryň ýary ýokary gatyna, ýarysy bolsa aşaky gatyna düşdi. Gäminiň aşaky gatyna ýerleşenler suw almaga gidende ýokardakylaryň ýanyndan geçerdiler we öz aralaryny egerde biz öz paýymyza düşen ýerden aşakdan suw almak üçin deşik açyp ýokardaklara azap bermesedik diýişdiler. Egerde ýokary gatdakylar olary isleýän zatlaryny etmäge päskel bermän öz hallaryna goýberseler, olaryň ählisi bilelikde helak bolarlar we egerde olaryň ellerinden tutup ol pärlerinden gaýtarsalar, olary hem özlerini hem halas ederler. Müminleriň enesi Ümmü Seleme Hind bin Ebu Ümeyye Hüzeyfe'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýipdir: "Elbette size bir näçe emirler, ýolbaşçylar baş bolarlar. Olaryň bir näçe işlerini şeriata laýyk görürsiňiz. Bir näçe işlerini bolsa ters görürsiňiz. Kimde kim
şeriata laýyk gelmeýän, olaryň işini ýigrenip ýaman görse, jogapkärçilikden gutular. Olaryň bet pygyrlaryny inkar etse, salamat galar. Kimne kim olaryň şeriata ters gelýän işlerine razy bolup, olara tabyn bolsa, ol adam günäkär bolar. Ya Resulallah, biz olara karşı uruşalymy diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yok, aranızda namaz okayan bolsalar uruşmak gadagyndyr diýdi. Müminlerin enesi Ümmül Hekem Zeynep bin Cahş'ten Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem korkudan yana howlugyp onun ýanyna girdi ve ona şeýle diýdi: La ilahe illallah. Vay Arapların başına gelen yakın şerden, beladan. Bugün Yacüc ve Mecüc bendinden, böwedinden şunça açıldı deyip iki barmağını, yani başan barmağı bilen süyen barmağını halka edip görkezdi. Şonda men, ya Resulallah, bizim aramızda yaxşı adamlar bolsa da biz helak bolarız mı deyip soradım. Ol, hava, helak bolarsyňyz. Egerde pıssy pujurluk, bozukluk köpelse deyip cevap verdi. Ebu Sa'id el-Hudri'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: köçelerde oturmaktan saklanın. Olar sahabalar, ya Resulallah, mühim meseleler hakkında gürleşmek için yollarda oturmazlık mümkün değil, mecbur bolýarys diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eger oturmaga mecbur bolsaňyz, onun hakkını berca edin diýdi. Ya Resulallah, yolun hakkı näme diýip soradylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gözüňi seretmesiz zatlardan saklamak, yoldan geçene eziyet vermezlik, salama jogap gaýtarmak, emri maruf, ýaxşylyga buyurmak, nehi münker, ýamanlykdan gaýtarmak diýdi. İbn Abbas'tan Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın eline altından bolan yüzük gördü ve şol wagda onu onun elinden çıkarıp taşladı ve sizin biriniz ottan bolan közü eline dakar mı diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gidenden sonra ol adamı yüzüğünü al, onu başka bir razı ulanarsyň diýdiler. Ol adam yok, Allah'dan kasam içen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in taşlanan adyny men hiç kaçan almarım diýdi. Bu Sa'id el-Hasan el-Basri'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Ays ibn Amr Allah ona razı olsun Übeydullah ibn Ziyad'ın ýanyna girdi ve oğlum, men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den häkimleriň, ýolbaşçylaryň iň erbedi, öz garamandaklara ýowuz, rehimsiz garaýanydyr diýenini eşitdim. Sen olardan bolaýma diýdi. Übeydullah ona otur, çünkü sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalarynyň kepegindensiň, gereksiz diýdi ýa. Ays ibn Amr, olaryň arasynda kepek ýalysy, gereksizi barmydy näme? Kepek ýalylar olardan soň başgalaryň arasynda peýda boldy diýip jogap berdi. Huzeyfeden Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Canım elinde olan Allah Taala'dan and içerim. Siz yaha emri maruf, nehil münker edersiniz, yaxşılığı ündep, yamanlıktan gaýtararsınız, ya da Allah Taala size yakın wagtda şeýle bir azap, bela berer belin, sonra yalvarıp dua etseňiz hem duaňyz kabul bolmaz. Ebu Sa'id el-Hudri'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Cihadyň iň afsaly gowusy, zalim sultanyň, padşanyň yüzüne hakykaty aýtmak ve adyllyga çağırmakdyr. Ebu Abdullah Tarik ibn Şihab el-Beceli el-Ahmesi'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýagyny düýäniň üzengisine ayak bilen basyp oturmak üçin eýere berkidilen gaýyşdan bolan halka indirip duran wagtynda cihadyň afsaly haýsydyr diýip sorady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem
zalim sultanın huzuruna söylenen hak sözdür deyip cevap verdi. İbn Mesud'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Beni İsraillerin, Yewreýlerin içinde azgınlyk ilki şeýle başlady. Bir adam günah işleyen başka bir adamı görende ona "Plany, Allah'dan gork. Bu edýän işini taşla. Çünkü bu senin üçin halal däldir" diýerdi. Sonra ertesi gün ýene-de ol adamy günah işleyen halynda duşardy. Emma onun ol haly bu adamy onun bilen bile iýmekden, içmekden we oturşmakdan saklamazdy. Ýagny ondan arasyny, gatnaşygyny üzmän, başga işlerde onun bilen bile bolardy. Olaryň şeýle edenligi sebäpli Allah Taala olaryň kalplaryny biri-birine meňzetdi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu aýaty okudy. İsrail kowmunyň arasyndan dinsiz olan kimseler Davud aleyhissalamın ve Meryem'in oğlu İsa aleyhissalamın dilinden näletlendiler. Bunun sebebi olar kulak asmadılar ve cinayetkar boldular. Olar bir-birlerini eden erwet näle laýyk işlerinden gaýtarmadylar. Bu etmişleri nähili ýaman iş. Olaryň köpsiniň dinsiz kimseleri dostonlaryny görersiňiz. Olar nepsi howalary, howaý nefs nähili ýaman zady Allah'ın gazabını getirdi. Şimdi olar ebedi azapta kalacaklar. Eğer Allah'a, Peygambere ve ona indirilen kitaba iman getiren bolsadılar, olary dinsizleri dost tutmazdılar. Ýöne olaryň köpsi etagatsız kimselerdir. Maide suresi 78-81. ayetlary. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: "Ýok, beýle bolmarsyňyz. Wallahi emri maruf, nehy münker edersiniz ve zalimin elinden tutup onu haka tarap öwürersiniz. Hem de hakyň üstünde mäkam saklarsınız. Ýoksa Allah Taala elbette sizin hem kalplarınızı biri-birine meňzeder. Sonra beni İsrailleri, Yewreýleri näletleşýärli, sizi hem näletler." Bu Davud ve Tirmizi hadis hasan diýipdir. Ýokardaky tekst metni bu Davud'unkydyr. Tirmizi'nin sözüne göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Beni İsrailler günah iş işleyen wagtlaryna alımları olar gaýtarsa-da olar günah işlerden çekilmediler. Sonra alımları olar bilen bile oturuşdylar, bile iýip bile içtiler. Olardan kaçmadılar, gatnaşyklaryny kesmediler. Sonra Allah Taala olaryň yüreklerini biri-birine meňzedip günah işleri ve çäklerinden çıkandıkları sebäpli Davud aleyhissalamın ve Meryem oğlu İsa aleyhissalamın dillerinden olara nälet etdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıyşarıp duran yerinden dikelip oturdu da "Yok, canım öz eline olan Allah Taala'dan and içärin. Siz ta olary, fasıkları, bozukları dolu suratda hakkı boyun edýän çäňiz" diýdi. Ebu Bekir'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir: "Ey insanlar, ey iman getirenler, siz özüňizi saklaň. Eger siz dogry ýolda bolsaňyz, azan adamlar size ziyan ýetirip bilmezler." Maide suresi 105. aýatyny okaýarsyňyz. Elbette men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haçan adamlar zalim adamı görenlerinde onun elinden tutup onu saklamasalar Allah Taala olara bir azap iýerer, ondan ehli adamlar helak bolarlar diýenini eşitdim diýipdir. Bu Davud, Tirmizi ve Nisai dogry sahih senetler bilen rivayet edipdirler. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamül murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Awwalan eýleşler, indiki efirimize de nasip bolsa dowam ederiz. Sahih hadisleri okumany, öwüt nasihatları okumany Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın dilinden. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın dinin sözünden, dilinden bize gelen hadis-i şerif Allah Teala'dan gelen hem hadis-i kutsiler bolýar. Allah Teala bizleri
Emri bil maruf, nehi anil münker eden halis müminlerden eylesin, günahlarımızı bağışlasın, bilip bilmän işten günahlarımızı bağışlasın, yurdumuzu abad eylesin, başkalarımıza kavuşmaklığımızı, yurdumuzda diri yetim, diri yesirin galmazlığını nesip müyesser eylesin inşallah. Allahümme inne eselük imanen daime ve eselük kalben haşe ve eselük men nafi ve eselük yakinen sadık ve eselük dinin kayyime ve eselük afiyete min kulli belih ve eselük temamel afiyek ve eselük devamel afiyek ve eselük şükrel afiyek nas. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehricne beynikim salimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fi ahireti haseneten ve qina azaben nar. Halkımıza imanı ver, güçlendir, kuvvetlendir, ağız birliğimizi arttır ya Rabbi. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin. Allahu Ekber. Sağ olun. Allah'a emanetsiniz. Şimdiki efirlerde görüşeceğiz.